Salowmalikim mähriban dostlar, mähriban podpisçikler. Düşer düşer gelýän. Hemmäňiziň şu gün baýramçylyk 25-nji maý soňky jaň baýramy. Hemmeleri gutlaýan. Gutlamak bilen hemmäňize berk jan saglyk arzuw edýän. Üstünlikler. Mähriban dostlar! Biz sizi 25-nji maýda Türkmenistan kinokonsert merkezinde geçiriljek konsertimize çagyrýas. Konsert nesip bolsa 18 nol nolda başlar. Geliň, biz bilen galyň, gowy-gowy aýdymlar diňläň, janyňyz sag bolsun! Mekdebi gutaraňyza näçe ýyl boldy? 25 ýyl boldy. Men dogulypdyryn, Nazarýetim mekdebi gutarypdyr. Bolýa. Meňkä näçe on altyda sekiz ýyl bolýa. Stavit zvuk swerçka. Dwadsat odin. On bir ýyl. Dwadsat odin. On bäş ýyl. Men mekdebi gutaranyma on bir ýyl boldy. On dokuz ýyl. On sekiz ýyl. On bir. On dokuz ýyl boldy. On bilýän on dokuz. Şeýle bir zat şeýdip owdalap owdalap goýýarlar-da. Satmana dözeňok diýýär-ä. Maňa seredäý-dä. Ine. TM Power Lighting-de täze 150 200 görnüşli lýustralar geldi. Şu iň soňky model 24 dizaýn. Habarlaşmaly. Hawa. Kän entek. Entek üçden bir bölegi goýuldy. Bärde bir bärde-de gidip otyr. Agşamara gelýäň-ä. O-o-da tapçanyň üstüne ýatyp, ýokary ýyldyza seredip ýatýaň-a, nähili keýp? Hä? Şuň içine agşamara gelseň, edil şo lezzet bar-da. Aslynda-da bir iş owadan iş. Ýene iki reklama etsem, öz öýümiň lýustralarynyň bahasyny çykarýan. Bu diýmek näme diýmek? Özümem şu lýustralary almak üçin näçe gezek gelip, reklama edip, yhlas edýän-de. Şularyň zatlaryny gowy görýänim üçin, gowy bolany üçin şeýle. Her kimem gije-gündiz ylgaýar, yhlas edýär. Şu zatlaryň gowy zada ýetmek üçin. Ana, lýustra ugrundan gowy zatlar. Köne dostlar diýilýär-ä. Köne goňşy diýilýär. Ine men köne reklamadatellam şular. Köneden Elwan boýaglary bar, Ak gaýa bar, öň naýbaşy bardy. Elli salon bar. Tut bar, tut. Köneden gelýän dostlarymyz. Hakyky şular eden reklamalarynda bir gezek ýüzümi tozan ýeri ýok-da. Men şular ýüzlerçe adam ugradandyr. Sebäbi bular Marşal Aksa Nobel bular näçe sany baýragyň eýesi bar dünýäde. Marşal i Elwan boýag bar. Oňa da se zdrastwuyte görýäň geler durar adamlar kak brat. Şutaý gelýäň katalogyňy berýäň görýäň. Ine şu ýer ýasap berýärler hä. Özleri bitir ylalaşykly. Marşal Elwanyň bahasyna berýärler-de. Elwanam eýýäm Ýarty bahasyna alyp bolýar-da. Işleşibermeli. Marşal Elwan boýaglary. Sag boluň. Siziň mahabat ynamyňyz üçin we şu reklamada menden size sowgat adamlara bilsin diýende şular ýaly gowy boýagyň gowy ine ýüzünden bildirip durandyr seret. Seret, şuň ýüzüne seret ýakyn-ýakdan. Adamyň ýüzünden bilip bolýar diýär-ä. Bu eýesi däldir ýöne. Ha. Daýçy работаем. Elwan boýaglar. Bizem geldik tomaşaňa. Şul aýdymy şulara işleşip başlansoň aýtdym o. Şuň eýesi maslahat berdi, jigim şul aýdymy aýdaý-da diýip. Работаем. Sag boluň. Salam dostlar ine Amerika ýola-da düşdük nesip bolsa on dört on bäş sagatdan gonarys Amerika ilkinji gezek barýan elbetde şou gijämize konserdimize täze aýdymlar bilen barýan ilkinji gezek ol ýerde aýtmakçy ondan soňra bolsa Spotify Apple Music we dünýäň ähli platformalaryna nesip bolsa goýarys göwnüňizden ýarar diýen umydym bar. Onda näme dostlar, şou gijämizde görüşýänçäk köp sag boluň, hemmäňize garaşýan. Her ugruňam öz dälisi bar diýilýäni şo. Menem häzir şu wagt bir däliň ýanyna geldim. Kelläňize bir at gelendir, gelen däldir bilemok, ýöne gysgaça tanyş edeýin. Emin Rasen. Türkmenistanyň däl, dünýä türkmenleriniň türkmen reperi. Sag bol gardaş köp salam diýen hemmäňize. Sen özüň öz käriň dälisi saňada üstünlik dileýän gardaş. Sag bol. Dostlar Yslamjany men ýakyndan tanyşyma beter şat. Sebäbi sadeje işi däldi. Özünde bir ýüzünde bir nur bar. Niýeti arassa. Ynam sizden. Netije we hyzmat bizden. Bir gulakly pile çykdyň. Ataň öldi, aglamadyň, aglamadyň, jowranmadyň. Ýöne seniň bagtyň geldi, eneň bilen ýola çykdyň. Heý dünýe, ýalan dünýe, heý dünýe, ýalan dünýe. Iýdimmi? Çalaja, çal kelläňi, çalaja görkez. Çalaja. Menden owadan bolmaýda. Bolýar şeýleje. Bolýar şeýleje, bolýar. Salam mähribanlar. Ine şu gün 25-nji maý. Seredip otursak, biziň hem mekdep gutaranymyza 30 ýyl bolupdyr. Şu pursatdan peýdalanyp, ähli deň-duş oglan-gyzlarymyzy Şu meň bilen bir ýylda gutaran oglan-gyzlarymyzy tanaýan, tanamaýan ählisini şu 30 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Allajan janyňyz sag bolsun. Görjegiňiz diňe gowulyk bolsun. Çagajyklaryňyzyň arasynda başyňyz belent bolsun. Diňe owadan günlerde, ajaýyp günlerde, toýly günlerde, abadan ýurdumyzda Toýlarda, baýramlarda görüşmek hemmämize nesip etsin. Diňe bu durmuşda söýüp hem söýlüp ýaşaň. Esasy zadam janyňyz sag bolsun. Türkmenistan eziz watan.